Gepleyer Adatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günnäli bilen men ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowyň ýurt dolanýan ýyllaryny uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edilen odalky ýokary derejeli resmiýleriň ýeni iki sanynyň Sapar Mehmet Weliýewiň hemde Poronberdiýewiň türkmen türmesinde ýogalanyny, olaryň jesetleriniň garyndaşlaryna jaýlamak üçin berilenligi belli boldy. 1942-nji ýylda doglan Sapar Mehmet Weliýew türlü wezipelerde şol sanda döwlet ministri, Türkmennewit döwlet konseriniň başlygy bolup işledi. Ol 2015-nji ýylyň 12-nji awgustynda işde göýberen düýpli kemçilikler wezipesinden hyýanatçylykly peýdalananyny üçin elip wezipesinden boşadyldy. Şol ýylyň 20-nji awgustynda bolsa hökümet mejlisinde 80 milyon dollar meçberini döwlete ziýan ýetirmekde aýplanyny we tutsag edildi. Gahrmanlygyndan we beýleki döwlet sylaklarynyň mahrum edildi. 2005-nji ýylyň 19-njy sentýabryny onuň ýokary tut tarapyndan 24 ýyl azatlykdan mahrum edilenligi belli boldy diýip olar diýer görkezin kampaniýasy habar berdi. Yerli çeşme Sapar Mehmet Weliýewiň tutsaglykdaky galynyň garyndaşlaryna hem belli bolmanyny, onu olara görkezmänliklerini, howsarlarynyň tutsagyň saklanylýan ýerini diňe çak edenini, ol ýerdemiş, bu ýerde saklanýarmyş diýip bir näçe çaklamanyň bolanyny gurrun berdi. Garyndaşlarynyň aýtmaklaryna görä Sapar Mehmet Weliýewi 1,5 ay mundan öň Newit dagda gara hun gorumçylygyna jaýlapdyrlar. Soňky oşan maglumata görä akwalny äwelli tutsaglaryň ýene biri. Sapar Murat Niýazowyň hökümetinde bir näçe uly wezipe işleýän Poronberdiýewiň jeresidi hem garyndaşlaryna berildi hemde bir hepde odal jaýlanyldy. Poronberdiýew Türkmenistanyň içeri işler ministriniň birinji ornwatary, içeri işler ministri, Türkmenistanyň prezidenti, goşun general Sapar Murat Niýazow adyndaky Polisiýa akademiýasynyň rektory, Milli howpsuzlyk ministri wezipelerini işledi. Ol 2002-nji ýylyň apreline Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk komitetiniň Muhammed Nazarowyň ýolbaşçylygyndaky ofisiýerler toparyny aýplaýjylaryň başlygy roluny çykyş etdi we bu çykyş şol wagt Türkmen telewizioniýasyny halka görkezildi. Poronberdiýewiň soňky wezipesi Balkan welaýatynyň häkimligi boldy. Ol 2002-nji ýylyň noýabryna Balkan welaýatyny paýta planynyň dolanmalygyny aýplandy we işinde düýpli kemçilik goýberenligi, gulluk goruşlarynyň höttesinden gelip bilmänligi üçin elip işden boşadyldy. Soňranyň badawa tutsag edilenligi aýdylýar. Poronberdiýewiň türmede ýa-da içerki sürgünlükde ýogalanyny, jaýlananyny bardy, mundan öň hem bir näçe gedek gurrun ýerdi. Emma ol gurrunlar ne tasdiklandy, ne de reddedildi. Soňky gelen maglumaty görä Poronberdiýewiň jesedi bir hepde mundan odal garyndaşlaryna berilipdir we ol Gallarbadyň para uýu gonamçylygyna jaýlanypdyr. Onun asly Gallarbadyň para owasyndan nep azatlygyň seçmeti habar berdi. Olar diýeri görkezin kampaniýasynyň maglumatyna görä türkmen türmelerini ýeten ýylyp hasaplanylan tutsaglaryň anyk bilinýänleri 1 ýyl 12 töwereg adam hasaplanýar. Soňky ýyllarda türkmen häkimiýetleri türmede ölen odalky resmiýleriň jesetlerini garyndaşlaryna berip başlady. Şu ýylyň awgust aýynda Türkmenistanyň prezidentiniň howpsuzlyk gullugynyň odalky başlygy Akmurat Rejepowyň jesetiniň garyndaşlaryna berilenligi ma'lum boldy. Rejepowň şu ýylyň maýynda türkmen standartlarynyň odalky başlygy Bayram Hasanowyň türmede ýogalanyny belli boldy. Ol Berdimuhammedow prezident bolandan soň türmäge batylyp tutsaglykda ýogalan resmiýleriň birinjisi hasaplanýar. Hasanowdyň şu ýylyň ýanwaryna odalky general, Türkmenistanyň serhet goşunlarynyň odalky serkerdesi Türkiş Tyrmyýewiň jesedi garyndaşlaryna berildi. Onuň türkmen türmelerine ýeten hasaplanylan tutsaglaryň ikisiniň Wekil Durdyýewiň we Anna Durdy Anna Sehedowyň jesetleri garyndaşlaryna jaýlamagy berildi.